Türkmenistan'da öýköli godalajyklar adly täze multfilm çykdy. Multfilm täze ýyl ertekdiniň öwüşgünlerini özüne jemläp, bilimiň, sowatlylygyň ähmiýetini açyp görkezýär. Hekaýe gary atanyň agtyklary Döwran bilen Gulnara çagalyk ýyllarynyň bir wakany gurrun bermek bilen başlanýar. Täze ýylyň öň syratyna çagalar Aýaz baba hat ýazýarlar, emma ýerden olaryň ýitenligini görýärler. Soňra hatlaryň godalajyklar tarapyndan alınıp gidilenligi belli bolýar. Kömek sorap çagalar Akjemal ene we Jadygoý Gumbur mama arkaly jadyly tokoýa ugraýarlar. Ýolda bir näçe syňaglardan geçip godalajaklaryň gowagyna ýetýärler. Şol ýerde çagalar godalajaklaryň ýazmagy bilmänlikler üçin Aýaz babadan sowgat almadyklaryna kemsinip hatlary ogurlanlyklaryny bilýärler. Döwran bilen Gulnar olara ýazmagy öwredýärler. Netijede ähli hatlar ýygyna gaýtarylýar. Multfilm gahrmanlaryň täze ýyl seherini arzu eden sowgatlaryny tapmak bilen tamamlanýar. Öýköli godalajyklar multfilmi bilimiň, terbiýäniň we düşünşmegiň ähli kynçylyklary ýeňip geçýändigini wagt edýär.